Keskir ukuyubi, yatkeşligi, pespäli bilen ýaşlykdan halifalaryň göwünden turup uran Nawat Nur Muhammedow ene toprok, ata watan üçin töwüşýän eskerliň arasyna gidýär. 30-njy ýyllar ýurdumyzyň taryhyna gara tegmil bolup galdy. Ýöne şol wagtlar gowy asyrly işleriň bolanlygyny aýtmak gerek. Şol ýurda Türkmenistanyň Halk Komissarlyk Soweti goromaçylyk ukuýy bilen özüni ýylaldyran Saky Jepbarowa heniz görülberişdirmedik kollektiv döretmegi tapşyrýar. Şeýlelikde Saky bagşynyň ansambly peýda bolýar. Heniz kämillik ýaşyna ýetmedik Nawat hem şol ansamblyla bady. Urustronda birinci brigada Saky Jepbar gitdi. Oň bagşysyna o näme tagy? Kim tagy şolar? Beýlek ilki gidilenler Eýrana. Eýrana hawa. Onuň beýlek Leningrad frontuna Saky Jepbaryň öýde gitdi. Ýanyna öýde bagşy bolup. Bir topar adamlar. İkinji brigada bolan biz gitdik. Bizim gidenimizde de uruşdagy Tula'da. Tula'da ýedir Moskwaň garajagyna. Bizim gitdik onuň Moskwada bir açyk bolup, şo Tula'ny bizinkiler aldy. Bizim gidip şoň wagdalyny aýtdyk. Ken adamlar ýykyp ýumrak ölen zat. Onuň şoýlarda aýdyp şondan Minsk'e 6 aýlap frontda boldum. Minsk'e barýança. Belarus frontuna bolduk. Belarus frontuna. Onuň şoýlarda gospitallarda aýtdyk, ýarallar aýtdyk. Uruşawyna ugrajak bolup duran oglanlar aýtdyk. Onuň akoplyň içinde aýtdyk. Ol demetip her hili boldy da wagdalarda olara alyp gidýärler, bizinkiler alýarlar, olar boşadyp gidýär, bizinki alýarlar, bizem gidip der oşalara şolaň gögüller naşşak bolup konsert berip işgollarda, gospitallarda şeýtirip 6 aýlap uruşda boldum. Nawat aýda. Siziň maşgalaňyzda özüňiz ýaly aýdylmaýdan zehinli bagşy barmy? Biziň maşgalamyzda ademim ulfazanyny anan ýa-da öwüs diýerler. Onu hemmekistan ýa. Ora sağdanna menen bagşy biziň çağırlymyzda sağdanna bagşy ýok. Biziň çağırlymyzda 8 tanak çağam bar, 30 tane aktygym bar, bir çowlugym bar, töwereme döwletli maşgalamyz bar. Ýene aýdym sağdan giden bolmady biziň içimizde giden bolmady. Meşhur halifalaryň ulusynyň otuny, atalyk mehri bilen beren öwüt ünnewlerini uýup gelen belli bagşylarymyzyň döwletli maşgarasy, bagtly durmuşy bar.